Zebra. Bu ala çyzykly täsin haýwandyr. Ol yssy Afrikada ýaşaýar. Käbir alymlar zebralaryň özi ak bolup, gara reňk oň çyzyklary diýse, käbir alymlar tersine oň reňkiniň gara bolup, ak ondaky çyzyklardyr diýip hasap edýärler. Gara-ak çyzyklar duşmanyň gözüni gamaşdyryp, zebralary howpdan halas edýär. Öz sürüsiniň ýanyna tarap ylgap, olara goşulan zebrany saýgarmak mümkin däldir. Zebralar dürli otlar, agaçlaryň ýapraklary, käbir ösümlikleň kökleri bilen iýmitlenýärler. Zebralaryň sürüsine köplenç jerenler, düýeguşlar, hatda žiraflar hem goşulýarlar. Olaň agzybirligi ýabany ýyrtyjylardan goranmaga kömek edýär.